Türkmenistan azyk haritlarynyň bahalary ýene-de gymmatlaýar. Garaşsylyk bayramynyň öňü süresinä Aşgabatyň hususy sewda nokatlaryna 17 manatdan bahalanan günebakar ýagynyň 1 litrining bahasy birden 30 manada ýokarlandy. Tas iki seçmesi ýokarlanma sarf edijileriň bazar sebedine agram salýar. Gymmatlama meýillerini günebakar ýagy ýaly esasan daşary ýurtlardan import edilýän haritlarda has uly möçberlerde görse bolýar. Öňe beýleki käbir iýim tönümleriň narhlaryny hem göz çykyn gymmatçylyk hasap alınýar. Daşary ýurtlarda öndürilen günebakar ýagynyň 1 litri aýyň başlarında 17 manatdan satylýardy. Paýtagtyň merkezinde ýerleşen dukanlarda 18 manatdan satylýardy. Garaşsylyk bayramynyň ýygyany daşary ýurtlarda öndürilen günebakar ýagynyň käbir görnüşleri dukanlarda nitrim boldy. Beýleki görnüşleriniň 1 litri 30 manada gymmatlady. Diýip bir paýtat ýaşaýjy saýdýar. Alatyk radiosynyň aýry başga iki habarçysy paýtatyň bazarlaryna we sewda nokatlaryna gymmatçylyk meýillerini esewan edýärler. Garaşsylyk bayramyndan bir gün ozal paýtatyň dukanlaryna 5 litri 80 manatdan satylan paýta ýagynyň bahasy 20 götürüm çemesi gymmatlap aýyň ahyryna 95 manada ýokarlandy. Takyklap aýdylanan paýtatda ýerli paýta ýagynyň 1 litri 16 manatdan 19 manada, daşary ýurtlarda öndürilen günebakar ýagynyň 1 litri 17-18 manatdan 30 manada gymmatlady. Ösümlik ýagynyň üpçünçiligi bilen bagly ýagdaýlar ýurdun durly sebitlerini awgustyň soňky hepdesine ýetileşip başlapdy. Alatyk radiosynyň habarçylary 23 awgustda Balkan welaýatynyň Türkgoma şäheriniň hususy sewda nokatlaryna orta hili günebakar ýagynyň ortaça bahasynyň 18 manatdan 23-25 manada çenli birden gymmatlanyny habar berdiler. Şonu Aleyna we Zlata sewda nişanly günebakar ýaglary 27 manatdan 35 manada çenli gymmatlady. Zalataýa semçka ýaglarynyň 1 litriniň bahasy 46 manatdan 55 manada çykdy. Günebakar welaýatdaky ýer telekesler şonu bir aýdan gowrak wagt mundan ozal daşary ýurtlardan import edilýän günebakar ýaglarynyň üpçünçiligine bökdönşüge garaşlýanyny gurrun beripdiler. Soňky bahalar bilen bu çakramalar hakykata öwürlýäne çalmedýär. Türkmenistan 2021-nji ýyla çenli daşary ýurtlardan satyn alýan günebakar ýagynyň agramly bölegini Russiýadan satyn alypdyr. Şoňa çenli tas her ýylda Türkmenistana import edilen günebakar ýagynyň 90 götürümden gowragy Russiýanyň paýyna düşüpdir. Ýöne 2022-nji ýylda Türkmenistan bu ýagy esasan Türkiýeden import edip başlady. Degişi döwürde bu önümiň 73,14 götürmi Türkiýeden, 14,16 götürmi Azerbaýjanyň we galan möçberleri Birleşen Arap Emirliklerinden hem de Gazagystanyň import edilipdir. Bu maglumatlar Ykdysady çylşyrmalyk obserwatoriýasynyň statistikalarına esaslanýar. Ýöne Türkmenistanyň häzirki wagtda dowam edýän gymmatlama meýilleri diňe bir ösümlik ýaglarynyň bahalaryny öz içine almaýar. Alatyk radiosynyň paýtatdaky ikinji habarçysy sewda pudulynyň habarly çeşmelere salgylanyp towuk budunyň bahasynyň hem Aşgabatda 16 manatdan 40 manada çenli gymmatlamagyna garaşlýanyny aýdýar. Bu çaklamlary sewda resmiýetlerinden tasdikledip bolmaýar. Ýöne habarçylarymyzyň sewda çeşmelerine salgylanyp mundan ozal habar berýän bazar çaklamlary amala aşýardy. Alatyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy Türkgoma şäherine garaşsylyk bayramynyň arasyna towuk budunyň 25 manatdan satylanyny habar berdi. Bu bahalar ýurtda azyk haritlarynyň umumy bahalarynyň sebitleri görä tapawut edýändigini, olaryň gyradeň däldigini görkezýär. Aşgabat şäherine habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir ýerli ýaşaýjy ýokarlanýan bahalaryň ilatyň girdijilerine gawat gelmeýändigini aýdýar. Türkmenistanda Bahtiýar we berkarar zamanda ilatyň zähmet haklary tas 10 ýyl bäri ortaça 1500 manat bolmagynda galýar. Diýip ýerli ýaşaýjy aýdýar we hususan soňky gymmatçylygyň ýylatyň gapçygyna agram salýanyny gaýtalýar. Türkmenistan 2024-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna iň pes zähmet haky 1280 manat hökmüne kesgitlendi. Ýurtda zähmet haklarynyň pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň her ýylda 10 götürüm ýokarlandyrylýanlygy nazarda tutulanyny 10 ýyl ozal 2014-nji ýylda iň pes zähmet haky takminan 500 manat töwereklerine bolmaly. Bu ýagdaý aýlyklaryň 10 ýylda 160 götürüm çemesi ýokarlananyny görkezýär. Ýöne bu ýokarlanmalary paralel haritlaryň we hyzmatlaryň bahalary hem terimesi gymmatlaýar. Ösesine Türkmenistan 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryna başlap öňki ýyllarda ýylaty mowut berilen ýeňillikler ýatyryldy. Elektrik energiýasynyň tebii gazyň we hojalyk suwlarynyň öpçünçligi tölegli görnüşe geçirildi. Towuk budunyň bahasy 16 manatdan 40 manada gymmatlasa, bu 2,5 isse ýokarlanma bolar. Arkada ýylatyň zähmet haklaryny hem 2,5 isse ýokarlandyrmaga gaýrat taparmyka? Diýip paýtatly ýaşaýjy aýdýar. Mundan ozal garaşsylyk bayramynyň ýygyny Alatyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy Hazaryaka şäherde towuk ýumurtgasynyň bahasynyň tomsyň ortasynaky bahalar bilen deňeşdirilene 25 götürüm gymmatlanyny habar berdi. Şol bir wagtda Sygyr eti Türkgoma şäheriniň tomsyň ortalaryndan sehel öňkü bahalar bilen deňeşdirilene 40 götürüm çemesi ýokarlandy. Alatyk radiosynyň habarçylary we çeşmeler ýurdun bazarlaryna soňky gymmatlama meýilleri barada ýygyderlik habar berip gelýär.
Awgust aýynyň ortalaryna Mar welaýatyna sigaretiniň bahasy 30 göterim çemeti gymmatlap 50 manatdan 65-70 manata çykdy. Şeýle-de awgustyň 1-nji hepdesinde Günnägör Lewap welaýatynyň sebit merkezinde käbir azyk önümleriniň bahalary 100 göterim çemeti gymmatlady. Meselem şonu ýurtda iň köp öndürilýän bakça önümleriniň biri bolan yer almasynyň kartoşkanyň bahasy 5 manatdan 10 manata ýokarlany. Azatlyk radiosynyň aşabatda habarçysy käbir azyk önümleriniň Tekevadırdak soňky bahalar barada habar berýär. Günebakar ýagynyň 1 litri 30 manat, yerli paýta ýagynyň 5 litri 95 manat, 1 litri 19 manat, pomidor 22 manat, kartoşka 70 manat 80 tenge, ýokary hili unyň 1 kilogramy 13 manat, bananyň 1 kilogramy 23 manat, bulgar burç 7 manat 50 tenge, düýüp soğunyň 1 kilogramy 5 manat, osmanak 1 kilogramy 10 manat. 30 sentýabrda Türkmenmä şäherine towuk ýumurtkasynyň ortaça bahasy 75 manata, tygyr etiniň ortaça bahasy 80 manata gymmatlapdy. Bu bahalaryň ählisi nazarda tutulup ýokurdaglaryň haritlaryň her haýsynyň 1 kilogram satyn alanyny takminan 300 manat çemeti çykdy jetmeli bolýar. Ýurtda pensiýalary hasaplamagyň büniýadlyk meşberi 500 manat döwlet kömek pullarynyň iň pes meşberi bolsa 470 manat hökmüne kesgitlenipdi. Hojalyklardyň bir gök bakça önümlerine däl beýleki zerurlyklary da çykdy jetmeli bolýarlar. Bu bahalaryň ählisi ýurtda resmi taýdan tasdiq edilen iň pes aýlygyň ilatyň bazar sebedini düýbünden gabat gelmeýändigini görkezýär. Galabertede bu bahalar hususan üçünçülügi pes hojalyklary agyr urgu bolýar. Türkmen hökümeti inni ençe meýli bäri ýurtda ýitileşip dowam edýän durmuş ykdysady kynçylykları boyun almaýar. Döwlet heýçiligindäki media serişdeleri azyk howpsuzlygynyň yaramazlaşýan ýagdaýy barada asla habar vermeýär. Merkezi Aziya Adam Hukuklarynyň goraýjylary Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň adam ölçegi boýunça konferensiýasyna gabatlap sebitdäki aladala tendensiýalar barada beýanat ýaýratdylar. Gurama agza döwletleriniň resmiýetleriniň we raýat jemgyýetiniň gatnaşmagyndaky uly ýyllyk duşşugy 30 sentýabr we 11 oktyabr aralygynda Warşawada geçiriler. Merkezi Aziýada raýat geňişligi barha çäklendirilýär we raýat jemgyýetiniň wekilleri sebitde görülip eşidilmedik kynçylyklar bilen ýüz-ýüz bolýarlar diýilip Adam Hukuklary boýunça halkara partnerligi, Adam Hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy, Gazagstanyň Adam Hukuklary we kanunyň hökmürawanlygy boýunça bürosy we Merkezi Aziýada Adam Hukuklary boýunça birleşigi tarapyndan bilelikde ýaýradylan beýanatda edilýär. Guramalar regionyň 5 ýurdunda söz we bileşik azatlyklarynyň çäklendirilmegine degişli problemalary orta atýarlar. Maglumatda belirlenişine göre Türkmenistan internete girmegi çäklendirýän we resmi garaýyşlara garşy çykýanlary ýyzarlaýan berk senzurany taklaýar. Adam hukuklarynyň bozulmagy üçin jogapkärçiligi talap edýän raýat jemgyýetiniň aktivistleri, adam hukuklaryny goraýjylary, jurnalistler we blogerler ýyzarlanmalara tedewar edilýär. Gözökçülük astyna alınýar, haýbatlara we hüjümlere tedewar edilýär. Söz azatlygynyň birleşmek we ýygnanşmak azatlygynyň peýdalanmagy synanşýanlar tutsak edilýär, olara azar berilýär we türmäge basylýar diýilip beýanatda bu ýagdaýyň Merkezi Aziýanyň ählisine degişligi aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjylaryň bellemegine görä häkimetler tanqidi raýatlary ýyzarlamak üçin Jinaýat kodeksinde söz azatlygyny çäklendiriji düzgünleri, şol sanda galyp töhmetli maglumatlary ýaýratmak, ýigrenji we ekstremizmi tutaşdyrmak ýaly aýplamalary ulanýarlar. Käbir halatlarda adamlara garşy hilegärlik we kezzapçylyk ýaly galyp aýplamalary oýlap tapýarlar. Siyasi sebeplere göre azatlykdan mahrum edilen adamlaryň ýagdaýy agyr we alada döredýär. Repressiýa sebitiň çäklerinden daşarda da ýaýwanlanýar. Daşary ýurtlarda tanqidi sesler transmilli ýyzarlamalara tedewar edilýär. Mundan başga da gorkuzmak we azar bermek köplenç maşgala agzalaryna hem degişli bolýar we sebitde gorku ýagdaýyny döredip başgaça pikir edýänleri basýar. Raýatlaryň birleşmek azatlyklary çäklendirilýär. Gazagstanda we Kyrgyzstanda adamlaryň protest geçirmek ýüzlenmeleri ret edilýän bolsa, Türkmenistanda häkimetler öz-özünden dören nägilelikleri basyp ýatyrýarlar we raýatlary hökümet çärelerine gatnaşmaga mejbur edýärler. Boyun gaçyranlary haýbat atyp gorkuzmaga çalyşýarlar. Şeýle-de adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň bilelikdäki beýanatynda hökümete degişli bolmadyk guramalaryň ýagdaýyna aýratyn üns berilýär. Kyrgyzstanda daşary ýurt agentleri diýilip atlandyrylýan kanunyň kabul edilmegi Gazagstanyň daşary ýurtlar tarapyndan maliýeleşdirýän jemgyýetçilik guramalarynyň sanawyny çap etmegi. Täjikistanda bir näçe ýüz jemgyýetçilik guramasynyň 2022-nji ýyldan bäri zor bilen ýapylmagy, Özbekistanda adam hukuklary guramalarynyň döwlet belligine alynmagy ýaly ýagdaýlaryň alada döredýänligi aýdylýar. Türkmenistanda bolsa hiç bir adam hukuklary guramasynyň hasaba alynmanlygy ýa-da asasan iş alyp barmaýanlygy bellenýär.
Adam hukuklary guramalary aladaly tendensiýalere ünsü çekip Merkezi Aziýada raýat giňişliginiň barha çäklendirilýänligini we raýat jemgyýetçiliginiň wekilleriniň sebitde görülip eşidilmeli kynçylyklary bilen ýüz-ýüz bolýanlygyny ykdyýarlar. Adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlyk we sebitdäki hyzmatdaşlar halkara jemgyýetçiligini bu aladaly tendensiýalary görkezmek we zulumly amallary bes etmek, raýat azatlyklaryny goramak üçin manyly özgertmeleri ulanmak üçin bar bolan platformalardan peýdalanmaga çagyrýarlar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň adam ölçegi boýunça her ýyl Warşawada geçirilýän ýygnak agda ýurtlarynda adam hukuklarynyň bozulmagyna degişli problemalary ara alyp maslahat etmek we çözgüt tapmak üçin döwlet resmiýetleriniň hem grajdan jemgyýetçiliginiň arasynda dialoga ýola goýmaga birleşdirici platforma hasaplanýar. Hema beýleki ýurtlardan tapawutlykda şu çakaçynly türkmen resmiýetleri adam hukuklaryny goraýjylar we raýat aktivistleri bilen dialogdan ýüze berip geldiler. Dünýäde raýat azatlyklarynyň ýagdaýyna baha berýän Civicus Monitor barlyklaryna görä Türkmenistan Merkezi Aziýada we dünýä derejesinde iň pes baha alýan ýurtlaryň biri. 1 oktýabrda İran bilen İsrail Livanyň gün ortasynda köp ýerlere gözegçilik edýän Hizballah jeňçi toparyna garşy gury ýer operasiýasyna başlandygyny eglan etdi. Bu Washingtonyň ýakyn gündogur tebitinde giň gerimli konfliktde ýol açyp biljekdigi baradaky howatyrlar sebäpli muňa garşy çykmagyna hem garamazdan amal edildi. Livanyň gün ortasynda agyr töwüşler gidýär diýip Israýlyň harbylarynyň metbuat wekili Avichai Adraye Telegramda arabça ýazgy galdyrdy. Siziň öz şahsy howpsuzlygyňyz üçin Livanyň gün ortasyndaky Litani deriýaty tebitinde uloňyz bilen demirazykdan gün orta tiýahat etmezligi çagyrýar diýip maglumatda bellenilýär. Mundan öň Israýlyň harbylary Livanyň gün ortasynda Hizballahyň hereketlerine garşy maksatly we takyk gury ýer operasiýasyna başlandygyny eglan edipdi. Maglumatda operasiýa Goloýda Gazadan demirgazyga geçirilen Taýlama 98-nji diwiziýanyň hem gatnaşýandygy, şeýle-de Hizballahyň berkitmeleriniň nysany alynjakdygy bellenilýär. Dünýä boýunça dartgynly ýagdaýlary gowşatmak boýunça edilen çağırşlara garamazdan Israil Hizballaha batyş etmegini dowam etdirjekdigine söz berdi. Şeýle-de Livan bilen serhetleşýän käbir tebitlerinde harby zowlugy eglan etdi. Birleşen Ştatlar Hizballah toparyny terrorçy gurama hökmünde ikrar edýär. Ýewropa bilelesi hem onuň harby ganatyny özüniň gara tanywyna goşdy. Ýöne onuň siýasy partiýasyny däl. Hizballahyň siýasy partiýasynyň Livanyň parlamentinde orunlary bar. Soňky hepdeleriň dowamında Israil Hizballahyň nysanylaryna garşy howa zarbalaryny amala asyrdy. Şolaryň birinde toparyň uzak wagtlyk lideri Hasan Nasrallah we başga da ýokary derejeli ençeme agdasy öldürildi. Soňky günler Hizballahyň ýokary derejeli resmiýetleri egerde Israil gury ýer arkaly girse, muňa öz söwüşçileriniň taýýar boljakdyklaryny öňe süripdi. Gury ýer operasiýasynyň başlanmagyndan bir näçe taýat öň Amerikanyň prezidenti Joe Biden'dan Israil'in Livandaky bular ýaly hereketi yarap yaramaýandygy sorulanda, ol maňa olaryň saklanmagy ýaraýar. Biz häzirki pursat o katçylyklary bet etmeli diýip jogap berdi. Soňra ýagdaýlar dartylnaşyp başlandy. Aktam beýanat ýaradip, onda Washingtonyň Israil-Livan arasyndaky o katçylyklaryň bet edilmegini diplomatik çözgüdüň üstü bilen gazanylmalydygyny ynanýandygyny belledi. 30 sentýabrda giýişlik Israil Beýrutyň günorta tebitlerine howa zarabalaryny urdy. Sol bir wagtda İran öz güýçlerini Israil bilen töwüşmek üçin Livana ýa-da Gaza zowlugyna ýolamajakdygyny ma'lum etdi. İran İslam Respublikasynyň gosmaçy ýa-da militinsi güýçlerini uratmaga zerurlyk ýok diýip, Daşary işler ministrliginiň metbuat wekili Nasser Kanani 30 sentýabrda aýtdy. Ol Livanyň we Palestinanyň territoriýasyndaky töwüşçilerde agresiýa garşy özüni goramak üçin mümkinçiliginiň we kuwadynyň bardygyny aýtdy. Bu aralykda Hizballahyň başlygynyň orunbasary Naim Kasem video arkaly çykyş edip, Nasrallahyň orduny adamyň giýişden ir taýlanjakdygyny belledi. Ol munyň toparyň öz adaty düzgünlerine laýyklykda amal ediljekdigini aýdyp, başga gosmaça jikmejik bermedi.